Türkmenistanda 40 gradusdan hem geçen asy ısyk howanyň saklanmagy, ýylatyň onsuz hem kadasyz suw üçinçilik meselelerini ýitilesdirýär. Tomsuň başga günlerinden bäri Aşgabatyň durly etraplarynda birnäçe sagatlap, käte tutuş günläp suw bolmaýar. Paýtagtyň ýaşaýjylary berilýän suwuň hiliniň hem juda yaramazdygyny aýdarlar. Munuň bilen bagly maskala lukmanlary, saglyk huwatirleri sebäpli krantdan akýan suwy içimizlik barada duýdurys berýärler. Soňky aýdan bäri Aşgabatyň jaýlaryna gelýän suw gaty bulançak we isli. Ony içmek beýlede dursun bu suwy gap-gaşlary, egin eşikleri ýuwmagy hem ulanyp bolmaýar. Krantlarymyza özümiziň ornaşdyrýan suw filtrlerimiz odalar ençime aýaýetin bolsa, häzir olar birnäçe hepdäniň içinde çökündüden dolýar we sandan çykýar. Diýip Aşgabatda ýaşaýjylaryň biri tas her gün başdan geçirýän ýagdaýlaryny gurrun berdi. Ol ýaşaýjylaryň bu mesele boýunça şäheriň degisli edaralaryna, sol sanda häkimligine hem ýüz tutandyklaryny aýtdy. Resmiýetler suwuň hiliniň juda yaramazlygy barada ýaşaýjylaryň şikaýetlerini doli dinlejek hem bolmaýarlar. Olar şäheriň suw arasalyş diýetgalarynyň tomut aýlarynda agram düşýän üçin kadaly işläp bilmeýänligini öňe sürýärler. Resmiýetler şu hili suwuň berilýänligine hem minnetdar bolmagy maslahat berýärler. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Habarçymyz paýtagtyň çetki tebitlerine hatda bulançyk suwuň hem kadaly berilmeýändigine aýdýar. Bu ýagdaýlarda adamlar içimlik suwy dukanlardan satyn alsalar, hojalyk hajatlary üçin suwy hem çuwdurumlardan ýa-da aryklardan daşaýarlar. Suw üçinçiliginiň kesilmegi, sol bir wagtda alternativ üçinçiligiň ýoly goýulmazlygy we suwun kesiljekdigi barada häkimetler tarapyndan öňünden habar berilmezligi şäher ýaşaýjylarynyň nägileligine getirýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň durly künjeginde suw öndürmäge we arasalamaga niýetlenen kärhanalaryň hemde suw basys desgalarynyň ençemisi guruldy. Munuň bilen bir wagtda şäher ýerlerinde geçirjileri täzelemek ýa abatlamak boýunça ýygydan gazyw işleri hem geçirilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanda suw üçinçiligi meselesi onlarça ýyl bäri çözülmän gelýär.